Täze ýylyň bosagosyny mektep ýaşlary partlawyga höweslenýär. Gadagan partlaýjylara garşy polisiýa iş alyp barýar. Täze ýyl bayramçylygynyň bosagosyny Türkmenabadda mektep ýaşynaky çağalaryň arasyna güýçli ses beriji partlawyklary köperýär. Şäherde polisiýa gadagan edilen partlaýjylaryň sewdasyna garşy iş alyp barýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy 30 dekabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabad şäherine ses beriji partlaýjy jisimleriň sewdasy şu ýyl ýene-de täzeden ýola goýuldy. Olaryň sewdasyna garşy polisiýa hem iş alyp barýar. Şoňa garamazdan mektep ýaşlaryna çağalaryň arasyna güýçli ses beriji partlawyklary köperýär. Täze ýylyň ýakynlaşmagy bilen çağalar ene atalarynyň mektepde nahar ýemek üçin özlerine beren pullaryny partlawyk satyn alýarlar diýip Azatlygyň habarçysy Türkmenabaddan habar berdi. Türkmenistanda täze ýyl bayramçylygyny maşgalalaryň arasyna öz başlyk geçirilýän şäherlerde ýa-da şäherlerde geçirilýän köpçülik öýün şäherlerde ýaş kişiler ses beriji partlaýjylary partlatmagy gyzyklanma bildirýärler. Azatlygyň habarçysy enjeme Türkmenabadlynyň sözlerine salgylanyp şäherde sewdasy ýola goýulan partlaýjylaryň bahalary barada maglumat berdi. İçinde 50 sany sesli partlaýjy bolan bir gutu partlawygyň bahasy 100 manat diýip habar çaýtdy. Bu partlawyklar çağalaryň howpsuzlygyna yaramaz täsir ýetirýär. Bular ýanygyn döredýän howply jisimlerdir diýip Türkmenabadda bir ýaşaýjy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy partlaýjy jisimleriň öndürilen ýurdu barada maglumat berip, olaryň kim ýa-da kimler tarapyndan nähili şertlerde Türkmenistanyň çägine import edilenligi barada özüne maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Bu partlaýjy jisimler Hytaýda öndürilipdir, ýöne olary kimiň nädip nireden Türkmenistana getirenligi barada häzirlikçe maglumat ýok diýip habar çaýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä partlawyklaryň gizlin sewdasyna garşy ýerli kanun goraýjy edaralaryň işgärleri iş alyp barýar.